Dedim etiraf sevgimi, hislerimi semimi Ele tutmusan demimi Kimse açmadı kalbimi, duymadı iç alemimi Senin kimi, senin kimi Her tam dile dad olmaz, her yürek sevgini duymaz Her eşkle gönül şad olmaz Her öten hatırda kalmaz Senle geçen her anın Unutulmaz, unutulmaz Kim diyer sevgi beladı Saf sevgi hayanlardadır Bize gerçek realdadır Seninle her şey anadı Dünya başka dünyadı Hayat şirin rüyadı Sevgimiz bir altın kimi Bəxtimize parladı Ömrüme bir menadı Seninle her şey anadı Dünya başka dünyadı Hayat şirin rüyadı Sevgimiz bir altın kimi Bəxtimize parladı Ömrüme bir menadı DJ Hasan Production təqdim edir. Şirinim, Təqdim. şekerim, balım, baxışları mənalı, sənlə xoşdur əhvalım. Qəlbin eşqə sövqü varsa, həyatın nə zövqü varsa, sənlə səninlə alım. Hər tam dilə dad olmaz, hər ürək sevgini duymaz, hər eşqlə könül şad olmaz. Her öten hatırda kalmaz Senle geçen her adım Unutulmaz, unutulmaz Kim diyer sevgi beladı Saf sevgi hayanlardadır Bize gerçek realdadır Seninle her şey anadı Dünya başka dünyadı Hayat şirin rüyadır Sevgimiz bir altın kimi Bəxtimize parladı Ömrüme bir menadı Ay toýlar gutly bolsun hani. Hani hani. Hani bagtly bolun ýegenim, bagtly bolun, toýlar gutly bolsun bäri. Al. Ey berekella. Hani. Toýlar gutly bolsun. Maya toýlar gutly bolsun. Toýdan bolsun ha, gelin hadi. Kutlu olsun, bahtlı olun. Bahtlı olun. Ýegen toýlar gutly bolsun. Bagtly bolunlar. Apa toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsunlar. İnşallah. Toýlar gutly bolsun. Bagtly bol. Bagtly bol. Boşa varryn. Yine bir gece kutlu olsun. Selamun aleyküm. Iň oňat günler mana sana arzu etýäs. Seniň ataňdan adyndan mana bizler kutluýas. Ay sag bolun. Hemme gatnaşyp bilmedik garyndaşlaryň adyndan kutluýas. Ay sag bolun. Bahtlı olun. Hanı Dayıza kutla verin. Kutla değil mi Pazar? Pazar. Allah verdi mehret. Dayıza video at durs kutla verin. Yok kamera Toýlarymyz gutly mübarek bolsun. Sag bolunlar. Gepläberin, gepläberin. Sizlere de kutlu bolsun. Ay sag bolun, sag bolun, bile bolsun ha. Kutlup oturman toýumyzyň başlangyjy, toýum gutly bolsun. Bagtly bol ýegenim. Elmydama mana şu kelinimiz bilen goşa garryn. Şu Hudaýdan sizlere ogul gyz köp bersin. Sizlerem baba mama bolun. Nesip bolsa şu sizleriň şol toýlaryňyzdan bizler görmek nesip etsin. İnşallah. Maya, bu ýa mana toýuňyz gutly bolsun ha. Gutly bolsun mana gelinler. Nesip bolsa, nesip bolsa mana şu inşallah soňky toýlarda mana şu baba bolup, mama bolup şu begenşip şu ýerde ýollar açylyp gitsin şonda inşallah bile bile ýene toýumyzy dowam etdireli. Amin aýdalım. Salam hemme toýa gatnaşyp oturan, toýa gatnaşyp bilmedik ähli dogan garyndaşlar. Mana Maksatjan toýuň gutly bolsun. Ýusup aga, Maýa uýam toýlaryňyz gutly bolsun. Allaberdi aga, Mähri eke sizlere-de toýlaryňyz gutly bolsun. Sizlere giýewiňiziň aýagy düşümli bolsun, bizlere kendimiziň aýagy düşümli bolsun. Atam ana toýlaryňyz gutly bolsun. Begam apa, Göwher apam, Maýajan sizlerem nesip bolsa akdyk toýlarynda gelersiňiz işanlasa. 360 erenler, gol gowşuryp duranlar, Daňdan gelen perişde, ýatlabergin her işde, Mekgede Muhammet, Türküstanda Hoja Ahmet, Gapyňyzda toý bolsun, agyz-burnuňyz ýag bolsun, On iki ymam, dört çaryýarlar, bary dilegde bolsun. Aşyňyzy iýen derlesin, öýüňize döwlet ornasyn, size gelen belalar daga-daşa ýaýrasyn. Atyňyza duşman diýmesin, atyňyza duşman münmesin, öýüňize döwlet ornasyn, size gelen belalar daga-daşa ýaýrasyn. Ýurdumyz dynçlyk bolsun, asmanymyz arassa bolsun. Toýlarymyzam gutly bolsun Maksatjan ýaşlaram bagtly bolsun Uza agam mana sag boluň sizem goşa garryň ogul gyz akdyk çogluňyzyň hözirini görüň şöýdüp ýegenleriňize bizlere baş bolup hemişe öýüňizde toý bolsun tomaşa bolsun Allahym hemmämizden razy bolsun hemmäňiz Allanyň penasynda boluň Maksatjan. Sag boluň sag boluň. Apa, mana toýlaryňyz gutly bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Ýusup aga. Gelnimiziňem aýagy düşümli bolsun. Allajan nesip bolsa indiki şu wagta çenli oguldyr gyzdyr agtyk toýlaryňyzda oturaly hemmeleşip. Sileňkide elmydama toý tomaşa bolsun Allajan. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Häzir gatnaşyp bilmedik dogan garyndaşlarymyzyň, uýam Arzuwyň, Sülgün daňynyň, ähli hemme gatnaşyp bilmedik dogan garyndaşlarymyzyň adyndanam gutlaýas Maksatjan. Toýuň toýa ulaşsyn. Nesibe gyzymyzyň adyndan. Köp bolsun oba hemme gatnaşyp bilmedikleriň. Sag boluň. Mana men indi Maksat bilen Jahanyň bu günki toýunyň başlangyjy bilen gutlaýan. Bulara uzak ömür, jan saglyk, iň bir bagtly maşgalalaň biri bolsunlar. Ýusup aga, Maýa daýza sizlere sizleriňem gelniňiz gutly bolsun, aýagy düşümli bolsun. Mana hemmämiziň atlarymyzdan gutlaýan. Şu toýa gatnaşyp bilmedik, aramyz uzaklygy sebäpli gatnaşyp bilmedik. Türkmenistandaky garyndaşlarymyzyň adyndan hem Täjigistandaky garyndaşlarymyzyň adyndanam mana bizler gutlaýas. Gutly bolsun. Toýlaryňyz toýa ulaşsyn. Indiki toýlarda bolsa hemmämiz bilelikde geçirmek nesip etsin. Sag boluň. Salam salam. Aleýkum salam. Aleýkum salam. Gaýyn daýylar. Aleýkum salam. Aleýkum salam. Aleýkum salam. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Allah ýalkasyn. Allah ýalkasyn. Balajanlary. Bagtly bolsunlar. Indi gözel oglana salam Berekella, uzak ýaşaň, bagtly boluň. Ben seni apaslar ettim. Boluň boluň tizräk çykarma. Hayallarım gerçek oldu. Ay güzel yarım Hayatıma hoş gelmişsen Ay benim canım. Yüreğimde saklamıştım Bu güzel anı. Sevirem ben senin kimi Nazlı ceyranı. Sen de beni sevirsen. Salam, salam. Bagtly boluň. Aleyküm salam, bagtly boluň. Minnetdar, sag boluň. Oýnaň, oýnaň. Da, da, da. Ne? Çykyňlar, çykyňlar. Namaz tutarman. Bir üzü ömrüme hoşbəxtlik getirdi. Bəxtimə yazılmış bu en güzel sətirdi. Bir ürəyin bir en büyük arzusu, biri bir üzüyle arzusuna yetirdi. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ömrüňiz uzak, ömrüňiz uzak bolsun, bagtyňyz açyk bolsun. Elmydama görjegiňiz oňat köpelip, känelip, ogul gyzly bolup, sizlerem bir bir oba bolup ýörüňler. Inşallah şu soňky toýlarda baba mamalar Türkmenistanlaram ýollar açyp, myhmanlaram gelibersin. Elmydama Amin. Parmağımda en değerli olan üzüğüm. Bir olup xoşbəxt olun, nə gözəl deyimdi. Mənimlə xoşbəxt olan mənim hər şeyimdi. Üzüyünün sahibi, ürəyimin də sahibidir. O mənim xoşbəxtliyim, o mənim taleyimdir. Üzüyünün sahibi, ürəyimin də sahibidir. O mənim xoşbəxtliyim, o mənim taleyimdir. Bəxt üzüyümdür, o mənim nişan üzüyüm. Parmağımda en değerli olan üzüyüm. Bəxt üzüyümdür, o mənim nişan üzüyüm. Parmağımda en değerli olan üzüyüm. senden uzaklaşmak istedim. Yavaş yavaş kenarlaşmak istedim. Gördüm alınmır elə çok darıxdım. Elini tutup kucaklaşmak istedim. Eğlencenin birbirine yanaşır, oynayanlar el ele tutur dolaşır. Hamı bir mübarek olsun bu toy, bugün onların ulduzlar barışır. Hamı bir mübarek olsun bu toy, bugün onların ulduzlar barışır. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah, subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi her zaman belə günlərdən, sən ki özün xeyir şəzam insan ay Allah. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah, subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi her zaman belə günlərdən, sən ki özün xeyir şəzam insan ay Allah. Ata-ananın en sevizli günüdür, bu illerin arzusunun ünüdür. Her insan ömründe yaxşı gün var, toy günü isə günlərin üstüdür. Hər insan ömründə yaxşı gün var, toy günü isə günlərin üstüdür. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah. Subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi hər zaman belə günlərlə. Sən ki özün xeyir işə zaminsən ay Allah. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah. Subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi hər zaman belə günlərlə. Sən ki özün xeyir işə zaminsən ay Allah. Aləmə yayılıb bu toyun sorağı, xoş gəlibdi gələn hər bir qonağı. Tanrı onlara övlad pay versin, həm qız olsun həm də oğlan uşağı. Tanrı onlara övlad pay versin, həm qız olsun həm də oğlan uşağı. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah. Subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi hər zaman belə günlərlə. Sən ki özün xeyir işə zaminsən ay Allah. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah. Subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi hər zaman belə günlərlə. Sən ki özün xeyir işə zaminsən ay Allah. Bugün iki gencin toy günüdür maşallah. Subaylar da toy eləsin özlə inşallah. Sevindir bizi hər zaman belə Bugündən sən mənim ömür yoldaşımsan, Tanrıdan qismətim, alın yazımsan. Bugündən həmdəmim, can yoldaşımsan, başımın tacısan, sən öz yarımsan. Gəl xoşbəxt olaq, bir dünya quraq. Ən çətin gündə, ən gözəl gündə bir yerdə olaq. Əl ələ tutaq, göz gözə baxaq, heç ayrılmayaq, bir addımlayaq. Ömür yollarında, həyat yollarında. Sən mənim xəyalım, arzularımsan, ən təmiz duyğumsan, sevgi payımsan. Sən mənim həyatım, qolum qanadımsan, sevgilim, sevincim, gözəl yarımsan. Gəl xoşbəxt olaq, bir dünya quraq. Ən çətin gündə, ən gözəl gündə bir yerdə olaq. Əl ələ tutaq, göz gözə baxaq, heç ayrılmayaq, bir addımlayaq. Qara gözlüm mənim, gülər üzlüm mənim, yar qara gözlüm mənim, heyranam sənə, qara gözlərinə. Dön bir nə olar bir də bax mənə, qara gözlüm, qara gözlüm, qara gözlüm, qara gözlüm. Əsir eylədin gülüm nazdanlar, insaf et biraz, yığıram gizli nömrəni, duyuram al o kəlməni, səni sevdiyimi deyəndə. Qara gözlüm, qara gözlüm. benim, güler yüzlüm benim, yar kara gözlüm benim, heyranam sənə, kara gözlerine. Dön bir de olar bir de bak mənə, kara gözlüm, kara gözlüm. Kara gözlüm benim, güler yüzlüm benim, yar kara gözlüm benim, heyranam sənə, kara gözlerine. Dön bir ne olar bir de bak mənə, kara gözlüm, kara gözlüm, kara gözlüm, kara gözlüm. Yandırıb yaxırsan məni, sevə bilmərəm özgəni, küçənizdən keçirəm, niyə görmürəm səni, yığıram nömrəni təkrar. Bu nömrəyə zəng çatmır. Kara gözlüm, kara gözlüm. Gəncə İlkin Studiyası təqdim edir. Arxamca düşüb kölgən olmuşam qara gözlüm, bulut kimi sevginlə dolmuşam qara gözlüm. Yağmaq istərəm yar sənin üçün qara gözlüm, məni gördün çevirirsən özün qara gözlüm, qara gözlüm mənim, gülər üzlüm mənim. Ynha bu gün görüp oturyşyňyz ýaly Ukraina döwletiniň Harkow şäherinde uly toý, uly baýram, uly şatlyk, uly dabara. Bu bu dabaranyň esasy sebäpkärleri ine Maksat inimiz bilen Jahan jigimiziň durmuş toýlary, nika toýlary. Allajan toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly boluňlar. Dünýädäki iň gowy arzuwlary sizlere arzuw etýän. Nurun saçyp aý kimin. Gelin geldi, gelin geldi. Gara gaşy ýaý kimin. Gelin geldi, gelin geldi. Elwan-elwan güller bilen. Gelin geldi, gelin geldi. Şatlanyşýan diller bilen. Gelin geldi, gelin geldi. Iýiň-içiň noş bolsun. Gaýgy-gussa daş bolsun, göwünlerimiz şat bolsun, gelin geldi, gelin geldi diýýär. Mähriban adamlar stola geçip, öňüňize goýlan nazy-nygmatlardan iýip-içip oturyň. Onýança-da gezegi aýdym-sazlarymyz bilen dowam edýäs paka bir diňlenýän aýdymlar bilen. Maksatdan bir etjek haýyştymyz gelniň bir ýüzüni açyp bermegini senden haýyşt etýäs. Muzika. Dünýä nokat kom söýgüli portaly. Indi bolsa öz özüňize belledilen ýeriňizde oturyp bilersiňiz. Toýumyza aýdym-sazlar bilen dowam edýär. Maestro, poýehali! Bagtly boluň, bagtyňyz açyk bolsun. Elmydama höwürjeňiz açyk bolsun. Şu göwnüňizdäki näme oňat arzuw-niýetleriňiz hemmesi amala aşsyn. Elmydama şu diýseň şatlygyň durmuşy bilen. Eý myhmanlar, ine bu gün ýegenim Maksat, gelnim Jahanyň durmuş toýlary. Hany myhmanlar, toýumyz mana açyk, Gulam etse şony arkaýyn alyp iýip-içip oturman. Hany yzdan soň tamada muzykany basdyrarlar. Köp köp sag boluň, arzuw niýetleriňiz üçin arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şahyr şeý diýýär Maksat. Ýerine düşýändir çekilen azap. Öz söýen gyzyňa öýleneňden soň, Hijranyň torundan bolarsyň halas, Öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Hijranyň torundan bolsaň-da azat, Tutaýsaň ýanyňdan turmarsyň aňsat. Işden soň gaýdarsyň öýe alňasa, öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Gör näçe ýyl garaşdyň wadaly ýerde, Wagtynda gyz gelmän, doýýardy derde. Ynha otyr indi sülmüräp törde, Öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Maksatjan diýip tutular indi adyň, Perwanasy borsuň jadyly oduň, Bagtyňa bagt goşar ilki zürýadyň, Öz söýen gyzyňa, öz söýen ýaryňa öýleneňden soň diýýär şahyr. Berekella maestro. Şu taýda toýumyzyň esasy hormatly myhmanlaryndan biri Mahmut agamyz bilen Ajap gelnejemize söz berýäris. Mahmut aga, Ajap gelneje toý mikrofony size garaşýar. Öz arzuw-dilegleriňizi aýdyp berjek. Näme gum-gurluk? El çarpalyň adamlar! Hop. Essalamu aleýkum, hormatly eziz myhmanlar. Mana men hem öz gezegimde ýegenim Maksat geldim. Sizleriň mana bagt toýlaryňyz gutly bolsun. Goşa galyň. Näme isleg arzuw bar bolsa, Alladan şu isleg arzuwyňyzy ýetirsin. Daýza, guwanyň siz ogul gelniňize, Meňzäp otyr bular bagtly gününe. Bu gün toý berýärsiňiz Harkow iline, Ile berýän toýlaryňyz gutlaýan. Salam hormatly myhmanlar, meni mana şu Ýegenim Maksat bilen indi Gelnimiz Jahanyň bu günki tutýan durmuş toýlaryny gutlaýaryn. Gutlamak bilen bulara umman bilen okaýan ýaly uzak ömür, gyş aýlarynda ýagýan ak garlar ýaly ak bagt, bahar gülleri ýaly ertir bagt arzuw edýärin. Arzuw edýän size bagty, durmuş toýuň gyzar wagty. Gowşurmana şu sowgady Ak ýürekden arzuw ediň. Hem-de şu toýa sebäp bilen gatnaşyp bilmedik Türkmenistandaky garyndaşlarymyzyň adyndan hem-de Täjigistandaky garyndaşlarymyzyň adyndanam mana bizler gutlaýarys. Söz bereniňiz üçin sag boluň. Maşgalamyzyň adyndan hem-de Nasibanyň adyndanam ýene bir gezek gutlaýaryn. Köp köp sag boluň. Ýadygärlik sowgatlaryňyz gutly bolsun muzika maňa. Ýaşyl sowgadyňyz gutly bolsun. Salam salam eý aşykalam eý sen salam bermeseň bolaman tamam eý salam. Indi bolsa ýene söz gezegine geçip Ökdem agam bilen Gurbanaý gelnejemize söz berýäris. Ökdem aga Gurbanaý gelneje söz gezegi sizden. Ýüzlenýärin sizlere, toýuňyz gutly bolsun! Bagt guşuňyz parlap, siziň öýüňize gonsun! Hormat goýup elmydam birek-biregi söýüň! Ine şol-da durmuşyň geregidir şol öýüň! Ýene arzuw edýärin uzak-uzak ömürler, şol arzuwlaň içinde goşa-goşa ogullar diýýär şahyr. Ökdem aga baş üstüne Gurban gelneje. Başlygyňyz şular bolsa birinji mikrofony size bereýin, soň siz kime berseňiz beriberiň. Hormatly eziz myhmanlar toýa gelen bu gün kimsiň ýurduny zygyp hemme zady zygyp gelip oturan toý oturan ýegenlerimiz bar. Ol bu ýaňasy Aşgabat, Çarjow, Mary no ýegenjiklere bagt diläler. Ýaşlar bagtly bolsun, köpelsin, känelsin, nesip bolsa şulara şulara meňzäp gören Şol hem toý beren yhlas eden ýaş ýigitler gyzlarymyz bar. Hemmäňizeden toý meselesi. Boluberse Ukrainada bolmasa islän ýurduňyzda. Hop. Janyňyz sag, wagtyňyz hoş. Oguldyr, gyzdyr, bagtdyr, tagtdyr, maldyr, mülkdir bolubersin. Bolubersin. Bizler diňe begeneli, guwanaly. Ýaşlar bagtly boluň, köpelip-käneliň, sizler üçin. Eý toýa gatnaşyp bilinmedik Täjigistanly, Türkmenistanly, Rossiýada garyndaşlaryň adyndanam boldugy bolubilençe gutlaýarys. Ýöne olar hemmesi toý tomaşa edip otyrlar. Wes Türkmenistan häzir hem gije meýlis, indem komsomol toý. Toý gidip dur, toýdan bolsun. Köpelip giden toýlar, bagtly boluň. Maksat, Jahan, bagtly boluň, goşa galyň. Elmama toýlar gutly bolsun. Şuňam toýlarda duşalyk. Köp köp sag boluň. Ýaşlar ýadygärlik sowgadyňyz gutly bolsun. Muzka. Sag boluň, sag boluň. Ýagşymysan ýagşy gyz, ýüzünde bir nagşy düz. Ýagşymysan ýagşy gyz, ýüzünde bar nagşy düz. Danyşaly siz bilen, eger bolsa wagtyňyz. Danyşaly siz bilen, eger bolsa wagtyňyz. Jemilemi, Berramy, Züleýhamy, Leýlamy, Öwelem bir görmedim, bazardamy, toýdamy. Jemilemi, Berramy, Züleýhamy, Leýlamy, Öwelem bir görmedim, bazardamy, toýdamy. Ýakynmysan akgyna, akgyna dym akgyna, Ýakynmysan akgyna, akgyna dym Kaşlaryňyň akgyna, Jemilemi, Berremi, Züleýhamy, Leýlamy, Öwlem bir görmedim, bazardamy, toýdamy, Jemilemi, Berremi, Züleýhamy, Leýlamy, Öwlem bir görmedim, bazardamy, toýdamy. Davraga tush, davraga tush. Zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi harmagin. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi harmagin. Ko'ngillarini qilib xush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarini qilib xush, davraga tush, davraga tush. El baxtiga borsizlar, o'ynaysiz yigit qizlar. El baxtiga borsizlar, o'ynaysiz yigit qizlar. Sharaf torim kuylaga tush, davraga tush, davraga tush. Sharaf torim kuylaga tush, davraga tush, davraga tush. Vatanim guli sizlar, barno yigit sho'x ko'zlar. Vatanim guli sizlar, barno yigit sho'x ko'zlar. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush, davraga tush, davraga tush. Uchradi manga o'sha qiz yana, Yuragim etdi unga chiz yana. Xuddi siz xohlaganingizdek ona, Bo'lasiz endi qaynona. Uni sevgi deydilar voy voy. Bu o'sha yomon qizda yoqimtoy. Voy, otasi bitta qizi erkatoy, Go'yoki osmondagi oy. Tez kunda to'y bo'ladi, Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga sherali yulduz keladi, Siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi, Uyimizga yana mehmon bo'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi, Siz duolar qiling ota. Tez kunda to'y bo'ladi, Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga Sherali yulduz keladi. Siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi, Uyimizga yana mehmon bo'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ona. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Chiroyli to'ylari, go'zal orzu o'ylari. Chiroyli to'ylari, go'zal orzu o'ylari. Qutlug' bo'lsin to'ylari, to'y bolajon, to'y bola. Qutlug' bo'lsin to'ylari, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Kiyimlari yarashgan, hamma xursand qarashgan. Kiyimlari yarashgan, hamma xursand qarashgan. Oyjon deb yarashgan, to'y bolajon, to'y bola. Oyjon deb yarashgan, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Atasının himmeti, oldu tüken sünneti. Atasının himmeti, oldu tüken sünneti. Peygamberin ümmeti, toy bolajon, to'y bola. Peygamberin ümmeti, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz qushni, to'y bolajon, to'y bola. Saçların sağına seni ben, Canım senden başkasını demeyim. Düşlerimde seni günde göremem. Şunu ahır seni yaşı göremem. Saçların sağına seni ben, Canım senden başkasını demeyim. Düşlerimde seni günde göremem. Düşün ahır seni yaşlı göremem. Kalay kalay görüşemiz mi davay davay Osman'da ay mı seni göre yok seni. Kalay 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 görüşemiz mi davay davay Osman'da ay mı seni göre yok seni. Bugün uçlaşamız canım bulama. Görüşme Kalay kalay görüşemizmi davay davay Asmandaky aýmysan eý bu ne ýoksan eý Nataşa kalay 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 görüşemizmi davay davay Asmandaky aýmysan eý bu ne ýoksan eý Nataşa kalay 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 görüşemizmi davay davay Asmandaky aýmysan eý bu ne ýoksan eý Nataşa kalay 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 görüşemizmi davay davay Asmandaky aýmysan eý bu ne ýoksan eý. Indi bolsa ýaşlar üçin wals tans sazlary. Ýaşlardan wals tans sazlaryny haýyş edýärler. Ýaşlar baş üstüne. Berekella. Hany, poýehali, muzyka. Hemmämiz goldaýas ýaşlar şular bilen. Dünýä belli nokat kom söýgüli portal. Yar yar tut ellerimi Yar yar goýberme meni Allam aýyrma bizi Yar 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 tut ellerimi Yar yar goýberme meni Allam aýyrma bizi Yar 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 Bu dünýä gelýäs biz ýekeje gezek Ýürekden söýýäs biz ýekeje gezek Göze göze bakanda ýekeje gezek Düşündim dünýäde diňe sen gerek Bu dünýä gelýäs biz ýekeje gezek Ýürekden söýýäs biz ýekeje gezek Göze göze bakanda ilkinji gezek Bu dünýäme diňe sen gerek Ýar ýar tut ellerimi Ýar ýar goýberme meni Allam aýyrma bizi Ýar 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 Ýar. düş Zamanında azat kuş Devreye düş, devreye düş. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Ko'ngillarini qilar xush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarini qilar xush, davraga tush, davraga tush. El baxtiga borsizlar, o'ynaymiz yigit qizlar. El baxtiga borsizlar, o'ynaymiz yigit qizlar. Chalib torin kuylay qush, davraga tush, davraga tush. Chalib torin kuylay qush, davraga tush, davraga tush. Vatanimni guli sizlar, barno yigit sho'x qizlar. Vatanimni guli sizlar, barno yigit sho'x qizlar. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush, davraga tush, davraga. دخترک بیا بشین در برک، موهای تو جینگلک، دل ما بردی به درک. وای وای دخترک بیا بشین در برک، موهای تو جینگلک، دل ما بردی به درک. مرا مرا جانانه، مرا مکن دیوانه، اسالی دیری عاشق خبر داریم تو یا نه؟ دیگه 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 رقصایته، رقصای بنازیته. دیگه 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 چشمایته، چشمانی خماریته. دیگه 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 رقصایته، رقصای بنازیته. دیگه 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 چشمایته. jan sümbüle Sen meniň halym sora Halym sabun eýlegen Oşal saýra bülbüle Halym sabun eýlegen Oşal saýra bülbüle Sevgi sevgi diýr eken Sevgi dilni ýer eken Gyzga mährin bir gülçe Bizge bagryň bir eken Sevgi sevgi diýr eken Sevgi dilni ýer eken Gyzga mährin bir gülçe Buzga bagryň bir eken. Şimdi can alıp nazını göreyim ibiye Kürgenlerini meftun etken bazını göreyim ibiye Yerleşkende oynap kebi yazıdan baltamçılar Her bir sözüne Hatice'nin nazını göreyim ibiye Her bir sözüne Hatice'nin nazını göreyim ibiye İbi ibi ibiye nazını göreyim ibiye İbi ibi ibiye nazını göreyim ibiye Baraman aytıpsız yar Gele koyun gele koyun Bizni kıma köp intizar Gele koyun gele koyun Ama pişti gelmediniz Yazık işte gelmediniz İşkim pişti gelmediniz Gele koyun gele koyun İşkim pişti gelmediniz Gele koyun gele koyun Şak şak eter kayrakı Uzunları oynakı Şu perinin lebinde Vardır eser kaymakı Şu perinin lebinde Vardır eser kaymakı Dikir dikirlerin dağdelen Yâre dikir dikirlerin dağdelen Sinem karal kıkır kıkır gülersen Gülersen Öldürdü seni mekirlerin dağdelen Öldürdü seni mekirlerin dağdelen Eline bir gende Lebim lebine bir gende Alacağım beğeninde Ölüp kalamam canım Ölüp kalamam canım. Evvel başa meclisinde görüştüm Evvel başa meclisinde görüştüm Söyle göze kimliği sever ya sen Öldürmekçi buldum ha, kaçtım kutuldum Öldürmekçi buldum ha, kaçtım kutuldum Söyle göze kimliği sever ya sen Söyle göze kimliği sever ya sen Devre alın ahey ahey Lezgi düşün ahey vahey Devre alın ahey ahey Lezgi düşün vahey vahey. Yüzlerin karamadı, mavi midi ciranım Yinem yaramadı, yamim midi hayranım Gözlerin karamadı, mavi midi ciranım Yinem yaramadı, yamim midi hayranım Sevgim sen sevgiye kuş yakar mı? Ellerin yürek can kakar mı? Sevgim sen sevgiye kuş yakar mı? Kibriklerin yürek can kakar mı? Kim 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 iken kim iken bu kim iken kim iken bu kim iken kim iken bu kim iken Zaten bir peri geler bu kim iken Hemme yüzü getir muner bu kim iken Nezer sal yer yedim bana o yüzüge Şeras gözü gülüp durgen bu kim iken Şeras gözü gülüp durgen bu kim iken Kim iken, kim iken, kim iken bu kim iken, kim iken, Indi bolsa söz gezegine geçýär. Şu taýda. Rahym agamyz bilen Gülhan gelnejemizi toý mikrofonyna çagyrýarys. Rahym aga, Gülhan gelneje, toý mikrofony size garaşýar. Toý gutlap bermek üçin. Ay berekella. El çarpyşmalar bilen garşylalyň. Mümkin bolsa. Rahym aga, Gülhan gelneje. Toý mikrofony size garaşýar. Ýaşlaryň toýuny gutlap bermek üçin. Hany el çarpyşmalar, dowamly el çarpyşmalar. Rahym aga, Gülhan gelneje baş üstüne. Mikrofony ýöne birinji size berjek Rahym aga. Kime berseňiz beriberiň. Salam aleýkum myhmanlar. Hemmeleriňize Tajigistandan dogan garyndaşlaryň adyndan köp salam. Ýegenimiz Maksat, gelnimiz toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluňlar. Ömür bilenlikleriniz solmasyn. Sag boluňlar. Köp köp sag boluň. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Ýene-de söz gezegine geçýäs. Indi bolsa Maksat bilen Jahan gelnimiziň işdeşleri. Ähli işdeşlerini toý mikrofonyna çagyrýas toý gutlap bermek üçin. Işdeşler baş üstüne. Maýs. Garşylalyň mümkin bolsa. Ana çemek özüňiz başlap beriň. Ýene bir gezek salam hemmäňize. Hormatly myhmanlar, menem mana şu köpçüligiň aýlaryna goşulyp ýene bir gezek gutlaýan. Ýegenim Maksatjan, gelnimiz Jahan. Sizleriň hemişe şu söýgiňiziň bir ömür öçmezligini arzuw edýärin. Iň bir bagtly maşgalalaryň biri boluň. Iň oňat günleri sizlere arzuw edýäris. Hem-de uzak ömür, jan saglyk arzuw Şu kollektiwimiziň adyndan gutlaýarys. Gutlamak bilen sizleri Ýene bir gezek gutlaýaryn. Owadan uzakdan ähli gelen eziz myhmanlar. Menden şu gün öz düýnde ýegenim, doganym Maksat janyň gelnine Jahanyň tutýan durmuş toýlary. Allajan goý size ak bagt, altyn tagt nesip bolsun. Saglykly günlerde oguldyr gyzlar bolmakçy. Bagt bolmak nesip etsin. Ine şu taýa gelip bilmedik Türkmenistandaky ähli dogan-garyndaşlaryň, enemiň, atamyň, agamyň, barynyň, ähli Türkmenistandaky dogan-garyndaşlaryň we Täjigistandan, Moskwadan, Russiýadan bar gelip bilmedik dogan-garyndaşlaryň adyndan toýuň gutly bolsun diýýän. Allajan nesip bolsa özüňizden örülip köpelip hänelip bir ullakan oba bolmak nesip etsin. Elmydama gapyňyzda toý bolsun bagtly boluň. Toýuňyzam gutly bolsun. Udaç. Jahan Maksat, поздравляю вас с сегодняшним днем. Желаю вам крепкого, крепкого здоровья, крепкой семьи вам. Спасибо. Jahan Maksat, ýürekden sizi tebrik edýän, hoşbagt boluň, başak müň boluň, guşak arýan, ogullyňyzda boluň, inşallah. Sag boluň, size mutluluklar dilerim. Дорогой Максат и Джахан, мои дорогие, мы вас очень любим и желаем вам счастья, крепких-крепких здоровья и много-много детишек. Целую вас и желаю самый-самый лучший. Maksat Jahan, ben sizi çok istedim. Allah sizi hoşbagt edersin. Var olun, sag olun. Maksat bilen Jahan bilen. Toýlaryňyz gutly bolsun. Mana şu gül ýaly hemişe goşulyp açylyp ýörüňler. Goşa garyňlar. Inim Maksat Jahan toýuňyz gutly bolsun. Biziň toýumyzy Türkmenistandaky ähli garyndaşlaryň adyndan işdeşleriň adyndan toýuňyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Nesip bolsa Allajan size ak bagt bersin. Hemişe maşgalaňyzda agzybirlik, jan saglyk dileýän. Bagtly boluňlar. Işdeşler Maksat Jahan durmuş toýuňy gutlaýan. Sizlere ak ýol, ak bagt arzuw edýän. Bagtly boluň. Joram Jahan Maksat bagtly boluň. Maksat Jahan ýeňňe bagtly boluň. Şu toýa gatnaşyp bilmedik enem, atam adyndan. Будьте счастливы! Всего самого наилучшего. Поздравляю вас. Köp köp sag boluň, edilen arzuwlar hasyl bolsun, ýadygärlik sowgadyňyz gutly bolsun. Maestro. Hany el çarpalyň adamlar. Sowgat gowşurylýar ýaşlarymyza. Ýadygärlik sowgadyňyz gutly bolsun. Ýüregim boldy ýara, boldy para-para. Ýüregim ýaralady, ugraşmadyk gana. Endi sevmeýmen boldy, gözüm ýaşlara doldy. Endi çydalmyman men, gaýgy istiraplara. Ýüregim boldy ýara, boldy para-para. Ýüregim ýaralady, ugraşmadyk gana. Endi sevmeýmen boldy, gözüm ýaşlara doldy. Endi çydalmyman men, gaýgy istiraplara. Köp köp sag boluň. Indi bolsa ýene-de toý toýy söz gezegi bilen dowam edýär. Со свадьбой. Желаю тебе всех благ, здоровья, деньжат побольше, успехов, ну и светлых дней. Всех благ. Еще раз, еще раз, еще раз. Maksat ýegen Jahan, toý günleriňiz gutly bolsun, sizler indi bolsa birleşdiňiz. Bu dünýäni indi bolsa ikileşip, bile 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 el tutuşyp gezmeli bolarsyňyz. Köpre geçseňiz bile geçiň, işe başlasaňyz bir bile başlaň. Hiç birisini göwnüňize gaýtarmaňlar. Bagtly boluň. Köp köp sag boluň indi bolsa edilen arzuwlar hasyl bolsun. Прошу вас. Вы хотите поздравить свадьбу? Пожалуйста. Максаджан, привет. С днем рождения в новой семье. Поздравляем тебя. Желаем тебе счастья, удачи. Состариться на одной подушке. Джахан. Самое главное это здоровье. Береги здоровье, брат. И люби детей. Уважай родителей. Поздравляю вас. Сейчас второй раз. Спасибо вам большое. Ýaşlar ine sowgadyňyz gutly bolsun. Спасибо. Eğip taşan kılsa kılıp kim görmesin kalarısını. Eğip taşan kılsa kılıp kim görmesin kalarısını. Sudan taze sütten kılıp appak hilallah oynasın. Sudan taze sütten kılıp appak hilallah oynasın. Yıldızla ayla oynasın, nazım ayla oynasın. Gölgen gözüne güydürüp vah vah koşurayla oynasın. Yıldızla ayla oynasın, nazım ayla oynasın. Gölgen gözüne güydürüp vah vah koşurayla oynasın. Şu devrede oynalı. Oynağanlar dermanda, oynamağan ermanda, oynağanlar dermanda, ey, oynamağan ermanda. Lezgi ki başkaca, oynatar yüz yaşaca. Lezgi ki başkaca, oynatar yüz yaşaca. Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı. Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı. Oynamadan kalmasın, devremizde oynalı. Oynamadan kalmasın, oynalı da oynalı. Oyna oyna, ala göz canımdan. Oyna oyna, kara göz boyundan. Oyna oyna oyna, ala göz canımdan. Ey oyna oyna, kara göz boyundan. Osta Jumbo, tu Hammasini o'rta yo'lda qoldirib, hammasini o'rta yo'lda qoldirib. Oppa, oppa, oppa desem seni erkeler, erkeler, başıma götersem bir bir. ony Aýlandyrsam aýlanyna Bir gyz geler sallanyp Çingelek saçy maslana Gep atyp asam men ona Aýlandyrsam aýlana Çingele çingelek Saçlary çingelek Zor etme eý melek Bolasam meni-meniki Çingelek Çingele çingelek Saçlary çingelek Zor etme eý melek Bolasam meni-meniki Çingelek. Saçlary uzun kaman, Köňli bar mende çaman, Adaşmadym mı aýtsana, Gynadım aý baý ýaman. Gaşlary uzun kaman, Köňli bar mende çaman, Adaşmadym mı aýtsana, Gynadım baý baý ýaman. Çingene çingelek, Saçlary çingelek, Zor etme eý melek, Bolasam meni-meniki Çingelek, çingele çingelek, Saçlary çingelek, Zor etme eý melek, Bolasam meni-meniki Çingelek. Çingele çingele çingele, Saçlary uzun çingelek. Çingele çingele çingele, Saçlary uzun çingelek. Çingele çingelek, Saçlary çingelek, Zor etme eý melek, Bolasam meni-meniki Çingelek, çingele çingelek, Saçlary çingelek, Zor etme eý melek, Bolasam meni-meniki Çingelek. Сердце стучит ради тебя, милая. Так, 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 так я хочу быть рядом с тобой.